Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 12 ýanwarda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin mejlisinde Ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginden dünýä we Sowet döwletlerine bolup geçýän harby syýasy we howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýerderli öwrenilmegini we olaryň Türkmenistany ýetirip biljek täsirleriniň seljerilmegini talap etdi. Şeýle-de Berdimuhammedow ýonagyň dowamyny internet tulgymyna türli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tapşyrdy. Döwlet telewizionysyna görä çarşamba güni geçirilen howpsuzlyk mejlisinde 2021-nji ýylyň dowamyna harby we hukuk goraýjy edaralarda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine garaldy. İnternet ulgamyňça edilen gödäwçil işlerem talabalar alyp barmady. Deyip prezident geçen ýylyň jemlerine bagyşlanan howpsuzlyk mejlisinde aýtdy. Türkmenistana ýeri sosial torlar şol tany Facebook, Twitter we YouTube şeýle-de Türkmenistan barada habarlary berýän garaşsyz habar saýtlary ýyllar boýy petig astyna galýar. Galaberse-de Türkmenistan internetiň tüýligi boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna iňizda gorunyna galýar. Gurbanguly Berdimuhammedow Milli Howpsuzlyk Ministrliginden internet ulgamyna ýurdun konstitusiýony guruluşyny, jemgyýete garşy hakykaty ýoýýan terrorçylygy, ekstremizmi, milletçiligi we beýleki bir kanun hereketleri wagt edýän internet çeşmelerini ýüze çykarmagy we ýurdun içinde olary çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi talap etdi. Şeýle-de döwlet başlygyny howpsuzlyk mejlisinden çykyşyny Milli Howpsuzlyk Ministrliginden Sowet ýurtlaryna bolup geçýän syýasy harby we howpsuzlyk ýagdaýlaryny öwrenmegi hemde olaryň Türkmenistany ýetirmegi ahmal täsirleriniň seljerilmegini talap etdi. Prezidentiň bu çykyşy goňşy Gazagstana ilatyň ýanygyç bahalarynyň ýokarlanmagyna garşy protest geçirip munyň soňy zorluk bilen utgaşandan soňra Gazak ýolbaşçylarynyň ganyny gozgalagyny basyp ýatyrmak üçin Russiýanyň ýolbaşçylygyna kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň harby güýçlerini ýurda çagyrmagynyň ýygyanyna gabat gelýär. Şeýle-de Berdimuhammedow daşary ýurda ýetýän Türkmenistan raýatlarynyň daşary ýurtgullarynyň syýasy ekstremistik we radikal dini toparlaryň täsirine düşmekden gorulmagyny tapşyrdy. Berdimuhammedow ýylyň dowamyny harby we hukuk goraýjy edaralarda ýol berilen käbir kemçilikleri açaçan ünüs çekdi. Olaryň hataryna Azatlyk radiosynyň ozal habar beren ýöne resmiler tarapyndan şu wagda çenli ne tasdiklanyp ne de inkar edilen şol bir wagtda döwlet medeniýet tarapyndan habar berilmedik bir näçe maglumat agdalyp geçildi. Täzir bayram bilen magly güýçlendirilen tertibe geçiren bolsa, ne ýangy ýakynda Lewap welaýatynda emeli suwully partlaýjy seriste ýasalyp, onuň ýarmagy adam pidasyna we ýaralanmasyna getirdi. Deyip Berdimuhammedow howpsuzlyk mejlisinden çykyşyny aýtdy. Azatlyk radiosy täze ile geçilen gije Lewap welaýatynyň çärje we etrabyna emeli usulda ýasalan partlaýjynyň ýarylmagy netijesinde 4 adamyň helak bolanyny, 30-dan gowrak adamyň yaralananyny habar berdi. Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň jemleri boýunça gurruna dowam edip ýol hadisasyna sedewar bolan harby awtolyk bilen bagly helakçylikli hadisany ýatlatdy. Ýöne bu hadisanyň nirede we haçan bolanyny aýdynlaşdyrmady. Ýatlasak Azatlyk radiosy iýul aýynyň Aşgabatyň eteginde ýerleşýän halk hakydasy ýadygärlikler toplumynyň golaýyna harby awtowluklaryň ýol ulaw hadisasyna sedewar bolup bu hadisada bir näçe harby gullukçynyň helak bolanyny habar berdi. Şeýle-de prezident ýylyň dowamyna serhet gullugyna degişli bir dikçörüň helakçylygy uçrandygyny we bu hadisanyň netijesinde adamlaryň helak bolanyny tasdiklady. Ýöne bu helakçylygyň nirede haçan we nähili şertlerde bolup geçenligini aýtmady. Azatlyk radiosy geçen ýylyň başlaryna Ahal welaýatynyň çägine Türkmenistanyň serhet gullugyna degişli bir dikçörüň helakçylygy uçurmagy netijesinde 3 serhetçiniň ölenligini habar berdi. Berdimuhammedow Gorunmak Ministrliginiň harby awtowlugynyň gatnaşmagyna bolup geçen ýol ulaw hadisasyny serkerdäniň jogapkärçilik duýgusynyň pes bolmagy ýa-da gulluk borjuna çynnaky garamadlygy bilen düşündirdi. Ol Türkmenistanyň Gorunmak Ministrligine hem de serhet gullugyna harby tehnikalaryň abatlyk ýagdaýyny seljermegi tapşyrdy. Şeýle-de prezident prokuratura edaralaryna azyk köpçünçiligini, prokuror gödäwçiligini ýerine ýetirmegi, ykdysady jinaýatlar we korrupsiýaga garşy görüşmegi, azyk haritlarynyň bahalarynyň ara tapawutlaryny seljermegi we bahalary durnukly saklamak işlerini talaba laýyk ýerine ýetirmegi tapşyrdy. Prezident öz çykyşynyň ahyrynda döwletiň harby gullukçylary barada hem işe alady etjekdigini wada berdi.